Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýar. Horwatiýa Serbiýa bilen serhedinde jemlenen müňlerçe migrantyň öz giňişliginden geçmegine ruhsat berdi. 19 oktýabrda Birkasowa serhed geçilgesi açylýança bu ýerde 3000den gowrak migrant sowukdan ejir çekip garaşmaly boldy. Şol bir wagtda Horwatiýanyň Demirgazy komşusy Sloveniýa kabul edýän migrantlarynyň sanyny çäklendirmek boýunça çäre görýär. Migrant krizisi bilen baglylykda Balkan döwletlerindäki soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Aras Perwiş gurrun berýär. Horwatiýa Serbiýa bilen aralykdaky serhetde gabagy düşüp pis bir ýere aşyp bilmän ýatan müňlerçe migranta öz territoriýasyna geçmäge ýol berdi. 19 oktýabrda derwedeler açylmadan öň sowuk we ýagynly hawada serhet geçelgesi Birkasowa 3000den agdyk migrant ýonandy. Bu ýerdäki koordinatorlaryň biri bolan Jan Pinos ýagdaýy şeýle suratlandyrdy. This is more and more people here, maybe more than 3,000 now, and they can raise until 5,000. Bu ýerde köp adam bar. Olaryň sanynyň häzir 3000den ýokary bolmagy mümkin. Ýöne bu san basym 5000'e barsa gerek. Sebäbi bu ýere saga saýyn ýüllerçe adam gelýär. Biz bu ýere mundan artyk bosgun almaň diýip serp häkimetlerine duýdurdyk. Şu wagt bu ýere ýagyn ýaýar, hemme ýer läbik, sowuk, adamlar üşüýärler diýip Pinos aýtdy. Birleşen Milletler Guramasynyň bosgunlar gullugynyň söýşesi Melita Sençiziň aýtmagyna görä, öňünden bildirilmän serhet açylanyna hemmeler şol tarafa algapdyr. Täze girdilen serhet çäklendirmeler sebäpli Gunmatara tarap ýollary baglanan soň migrantlaryň arasynda dartgynlyk döredi. Wengriýa howpsuzlyk aradalaryna sarylanyp Serbiýa we Horwatiýa bilen serhedini ýapandan soň Demirgazyga tarap barýan migrantlar Horwatiýa we Sloveniýadan geçmeli boldular. Horwatiýa öz ýaly Ýewropa Birleşiginiň agdasy bolan Sloveniýadan günne 5000 migranty kabul etmegi haýyş etdi. Onuň Demirgazy komşusy bolsa Awstriýanyň serhet kontrollugyny berkidendigine sargylanyp bu sanyň diňe ýarpysyny aljakdygyny aýtdy. Bu göçüm migrantlaryň we bosgunlaryň Horwatiýanyň Serbiýa bilen serhedine toplanmagyna getirdi. Iroda Askarowa Birleşen Milletler Guramasynyň bosgunlar baradaky gullugynyň koordinatory. Bu ýerde hiç bir ýere gidip bilmän duran adamlaryň sanyny çaklamaly bolýar. Ine görüşüňiz ýaly olar tutuş bir aralygy tutup ýatyrlar. Biz bu ýerde gabagy düşenleriň sanyny 1500 bilen 2500 aralygy diýip çaklaýar diýip Askarowa 19 oktýabrda aýtdy. Üstümüzdeki ýyl Awganistan, Irak we Siriýa ýaly ýurtlarda höküm sürýän zulüm setem we horlukdan gaçyp Ýewropa gelen adamlaryň sany häzir 600 000den agdyk. Olaryň aglabasy Siriýaly. Olar Türkiýe, Gresiýa, Makedoniýa we Serbiýanyň üstü bilen Awstriýa we Germaniýa gelýärler. 16 oktýabrda Wengriýa özüniň Horwatiýa bilen aralykdaky serhedini ýapandan soň migrantlar 2 milyon ýylatly Sloveniýadan geçmeli boldular. Sloveniýa 19 oktýabrda üstü 1800 adamly Horwatiýadan gelýän ortla öz territoriýasyna ýol bermän diňe aglabasy aýallar we çağalardan ibaret bolan 500 adamy geçirdi. Ýurdun premier ministeri Miro Sayrar ýekşembe güni hökümetiň inni goşundan peýdalanjakdygyny bildirdi. Sklep vlade je da bo odslej policiji pomagala tudi vojska. Hökümet mundan meýle goşun polisiýa kömek etmeli diýen karara geldi. Döwlet serhediniň goragyny güýçlendirmekde inni goşun işgärlerinden we goşunyň dürli agdarlaryndan peýdalanlar diýip Sayrar aýtdy. 18 oktýabrda Sloveniýanyň girden çäklendirmelerini ýurdun eşeri işler ministerliginiň söýşesi Posyan Sefic Awstriýanyň günne kabul edýän adamlarynyň sanyny aşakladyp 1500'e getirenligi bilen düşündirdi. Awstriýa bolsa muny reddedip eşeri işler ministerliginiň söýşesi Herman Moore statuskowa dewam ederdi. Ýöne onuň ýa beýleki resmiýleriň beren belli bir sany ýok. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Irakda jurnalistlerin we ýallaryň hukuklaryny goraýan Guramanyň müdiri Istanbulyň aeroportunda ölü tapyldy. Bu hadise barada Gurama 19 oktýabrda çap eden ýöriti maglumatynda habar berdi. Jekmejek maglumatlary kärdeşim Tehradan dinläli.
Jurnalistikaning we denanlaryň hukuklarynyň gorulmagy boýunça işleýän guramanyň Irakdaky direktori İstanbul şäheriniň esasy aeroportuny düşnüksiz ýagdaýda ölü tapyldy. Bu barada Parahatçylyk we uruş boýunça maglumatlar instituty 19 oktýabrda habar berdi. Jacqueline Satto'nun dostları ve kardeşleri onun ölümünün derhal derňelmegine çağırdılar. Mundan sanly jaý öň gürüň edilýän guramanyň öňkü direktori hem bomba hüjümünde öldürilipdi. Guramanyň aýtmagyna görä, Satton Londondan Türkiýanyň üstü bilen Iragyň Erbil şäherindäki bazasyna barmak üçin uçan soň 17 oktýabrda Türkiýanyň İstanbul şäherindäki Atatürk aeroportuny ölü tapylypdyr. Şeýle-de bu topor Sattonyň ölümi bilen ilteşikli hakykaty açmagy hinit hem synanşýandygyny habar berdi. Türkiýanyň medeniýet serişdeleri onuň hajathanada dardan asylan halda tapylandygyny habar berýärler. Türkiýanyň döwlet eýetçiligindäki Anadolu agentligi atly habar serişdesi Sattonyň Iraga uçan uçary giýjä galyp uçmaly wagtyny geçiren soň aeroportuň hajathanasynda öz janyna kassedendigini aýdýar. Şeýle-de bu habar serişdesi hiç bir çeşmä salgylanman onuň Iraga uçmak üçin täze bilet almagy pulunyň bolmanlygy sebäpli aklyndan adaşanlygyny ýazýar. Türkiýanyň Doğan atly hususy eýetçilikdäki habar serişdesi hem hiç bir çeşmä salgylanmadan Sattonyň öz köşünüň bagjyklary bilen hajathananyň gapysynyň tutawajyndan özüni asandygyny aýdýar. Onuň jesedi orsiýetli 3 syýahatçy tarapyndan tapyldy diýilip, Doğan habar serişdesiniň maglumatynda bellenýär. Sattonyň dostlary we kardeşleri Türkiýanyň medeniýet serişdelerinde çap edilen maglumatlary şüphe astyna alýarlar. Biziň hiç birimiz onuň öz janyna kassedip biljekdigine inanmaýar diýip, Satton bilen Parahatçylyk we azatlyk boýunça denanlaryň halkara ligasynda bilelikde işleşen Vanessa Far aýdýar. Far ýakynda Sattonyň öz jurnalistika guramasynyň İslam döwleti atly toporyň aýallara garşy gönükdirýän ýowuz ýigrencine garşy görüşmek üçin 1 million Amerikan dollary möçberinde grant almagyna ýardym berendigini aýtdy. Onuň işi gaty kyndy we ol denanlaryň hukuklaryny batyrgylyk bilen gorkusuz goraýan şahsdy. Emma şol bir wagtda ol güýçlü we bagtly adamdy. Öz işini çenden aşy gowy görýär we köp adamlar tarapyndan gowy görülýän adamdy diýip Far belliýär. Iragyň parlamentiniň spikeri Salim Al-Juburi Türkiýanyň häkimetlerini wakanyň nähil ýagdaýda bolandygynyň üstüne açmaga çağırdy diýip onuň edarasy habar berdi. Siz azatlygy boýunça işleýän bu toporyň makaly 19 atly maglumatynda topor özüniň Sattonyň ölümi bilen bagly habardan sarsandygyny we çuňur gynanç bildirýändigini ýazdy hemde onuň ölüminiň sebäpleriniň dol we garaşsyz derňelmegine çağırdy. Parahatçylyk we uruş boýunça maglumatlar institutynyň ýerine ýetirji direktori Anthony Borden Satton guramanyň adatça edişi ýaly oňa täze bilet üçin pul uğratjakdygyny bilýän bolmaly diýdi. Ol ýerde pul bilen ilteşikli hiç bir meseleniň ýokdugy açaçan mälimdir. Bu hakykatdan hem manysyz. Biz biletleri hemişe çalyşýas diýip Borden nygtady. Türkiýanyň Atatürk adynaky aeroportunyň howpsuzlyk resmileri bu barada maglumat almak synanşyklarynda jogap bermediler. Häzirçe Türkiýanyň hökümeti bilen hem bu meselede habarlaşyp goşmaça maglumatlar alyp bolmady. Kardeşim Sahranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk radiosy Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk radiosy bilen e-mail ýa-da telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 0455. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgalaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Demirgazyk Awganistanda Türkmenistan bilen serhetdeş Jowzjan we Faryab vilayetlerinde bir näçe etrawyň Talibanyň eline geçmeginiň ýa-ni vice-prezident Abdulreşid Dostum regiona dolanyp bardy. Dostum 2 ay mundan odal Faryabda hüjümlerini güýçlendiren söwüşçileriň öňüne almak boýunça harby çäreler geçiripdi. Regiondaky soňky ýagdaýlar barada Awganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulmuradiň maglumatlaryny dinläli.
Vice-prezident general dostum yine Demirgazyk Awganystana bardy. Demirgazyk Awganystanda dartylýagdan barýanlygyny general ma'lum etdi. Ýöne Demirgazyk Awganystanda howpsuzlygy üpçün etmek üçin hem alada edilýän ol belläp geçdi. Vice-prezident general dostum Jowzjan vilayatynda jurnalistler bilen geçiren duşugynda vilayatyň ençem etrafynda jeňçileriň yerleşendigini aýtdy. Hamyap etrabynyň jeňçileriň ýeçiligine geçendigini general tasdiklady. Akçada Hamyapda hemem Anykoyda nähilýagdan bardygyny biz bilýäris. Meňejik adly etrapda 70 ýaşly bir gojanam jeňçiler öldürdi. Hojadukka Hamyap we Meňejik etrapynda jeňçilere garşy görüşde eskerler halak boldy. Olaryň ölümine men öz gynanjymy bildirýän. Emma jeňçileri ýok etmek üçin belimi baglap geldim. Hamyap etrapynda Meňejikde Akçada we Anykoyda jeňçiler biziň güýçlerimiziň öňünde durup bilmez diýip Vice-prezident general dostum aýdýar. Faryab welaýatynyň Gormaç atly etrabynyň polisiýasynyň başlygy Mejit Gilenbap 18 esker bilen jeňçileriň eline ýetir düşdi. Awgan güýçleriniň bir harby merkezine jeňçiler gabap alypdyr. Onlarça awgan harbisi halak bolupdyr. Gormaç etrabynyň merkeziniň düşmanyň ýeçiligine geçendigini Vice-prezident general dostum aýtdy. Etraby jeňçilerden izine gaýdyp almak üçin çara görüljekdigini bildirip ol şeýle diýdi. Gormaç etrafında ençeme polisiýa gullukçysy çaknaşykda öldü. Gormaç etrafında hüjumçylaryň arasında Özbekistanyň Islam harekatiniň agzalaran bar. Gormaç etrabyny jeňçiler basyp aldy. Etraby jeňçilerden azat etmek üçin Gormaç etrabyna uğraýarys. Onuň üçin biz Şuburgan şäherinde harby serkerdeler bilen howpsuzlyk maslahatyny geçirýäris. Maslahatda belli bir karara gelinler diýip general aýdýar. Faryab welaýatynyň Anykoy şäherinde de dün partlama boldy. Onuň netijesinde ençeme adam ölüp yaralandy. Akkine benderi Anykoy şäheriniň golaýynda ýerleşýär. Jeňçileriň Akkine benderine de hop hawandyrmanyň ahmaldygyny deputat Beşir Ahmet Tayanç aýtdy. Serhat howpsuzlygy bilen bagly Türkmenistanyň hem bepark galmaly däldigini deputat öňe sürdi. Türkmenistan şoförleri fakat Akkine bendere çekiladi. O şerekde bu hem Türkmenistan. Gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmyrdan oğlum Radi. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýollaň. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7 926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7 926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy diýjikdirmän. Gepliyer Azatlyk radiosu sesi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň banklarynda daşary ýurtlara pul geçirmek boýunça täze çäklendirmeler giýirildi. Hususan da munyň dollar görnüşinde daşary ýurtlara iýerilýän puluň möçberine degişli de gaýdylýar. Türkmen manadynda ýurduň daşyna iýerilýän puluň möçberi de çäklendirilýär. Aşgabatly ýazyjy Murat Bugaýew täze düzgünleriň jikmejikleri bilen içkin tanışdy. Kardeşim Muhammed Tahir'in geçiren bu söhbetdeşligini dinläli. Amanradaga banklardan daşary ýurtlara pul iýermek meselesinde käbir täze düzgünler girilipdir. Siz banka baryp bu ýagdaý bilen ýakyndan tanyş boldyňyz. Eşdenliňizi bize görüňeräýsiňiz. Türkmenistan'da işleyen, hareket etdiyen bankların ähretinden hem daşary ýurtlara pul ýollap bolýa, ýöne şol pul ýollamakda çäklendirme var. Meselem aýdaly telekeçi işe adam daşary ýurtda eden sowdasy ýa-da etjek sowdasy üçin Amerikanyň dollar hasabyna
daşary ýurda pul ýollajak bolsa, onu şopul hökman Amerikan dollaryndan bolmaly, Türkmen manadynyň Amerikan dollarynyň narhyna görä şol pulu Türkmen manadynyň hasabyna uğradyp bolanyk Amerikan dollarmy Amerikan dollar görnüşinde banka tapşyryp uğratmaly. Bir dine telekeçilere, işäwürlere deýişillerle eýsem, daşary ýurtda doğan garnaşy, oğul gyzy, okuyan, işleyen adamlar wagtynda da şu düzgün doli deň derejede hereket edýär. Daşary ýurtdaky öz howsarlaryny, öz golaýlaryny pul ýollajak bolsaň, eger Amerikan dollar hasabyna ýollajak bolsaň, onu da Amerikan dollaryny banka tapşyrmaly, Amerikan dollarynyň hümmetine görä Türkmen manada alynanok. Ýöne şu ýerde bir bellik diýen ýagdaý bar. Häzir Türkmenistanyň soňky 3 aýlykda Türkmen raýatlaryny banklardan her aýda 1000 Amerikan dollaryny almaga ruhsat etdiler. Egerde sen şulayda bankın alış çalışyny okudundan 1000 Amerikan dollaryny almadyk bolsaň, onu ýollajak pulun 1000 Amerikan dollaryna meçhuryny Türkmen manadyndan tapşyryp bolýar, onu kabul edýärler. 1000 dollardan galan 1 dollar aňyrda da bolsa, 1000 dollar aňyrda da bolsa, onu Amerikan dollar görnüşinde tölemeli. Ama da bu ýagdaý göräýmäge telekeçilere täsir ýetirjek emengdiýär. Sebäbi bu aýdýan müçweriňizde pul ýermek we pul almak esasen olary gyzyklandyrjak bir meselemi diýen adat adamlary garanyňda. Olara nähil täsirini ýetirýär bu ýagdaý? Telekeçilik sowda satyk bilen meşgullanýan kiçi hemde orta biznesiň wekillerini bir özüniň yaramaz täsirini ýetirýär. Sebäbi sowda çäklendirme girdiýär. Edil dollary ýurdun başyna dollaryň öz görnüşinde uğratmak bolsa, ýurdun öz içinde dollar alyp salsam çäklendirilen, meselem şola 1000 dollardan ýokary bolsa, onu bankdan alyp bolany, onu gara bazar sowdagarlarynyň peýdakeşleriň hyzmatynyň peýdalan bolýar. Bunun taýan 200 bar diýilýär, ýurdun başyna çykarylýan, ýerilýän dollardan on ornuna geljek harytdan ya ýurdun başyna ýerilýän harytdan diňe bir sowdagaryň işäwürüň telekeçiň bähwitden döwletiň özüniň bähwidi bar. Sebäbi döwlet bu käbir harytlar üçin ýürüýdilen aktivler bar, ya bolmasa ýurda giren wagtynda gümrük tölegleri bar. Girdezi halgydy bar. Ine bu atlary hasap edende bir ýerde diňe işäwürüň bähwidi gözüňde tutulmaly, leýsen bir ýerde döwletiň bähwidini gözüňde tutup, onuň terediýiniň iki gapdalynyň bolşýar, şol terediýini harlamalylar. Döwletiň bähwidi hemde telekeçiniň işäwürüň bähwidi, ine şular gözüňde tutulup mesele çözülse, onu hem döwletiň bähwidine bolardy, hem de telekeçiniň bähwidine bolardy. Bolýar, hamamradagy beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiňizde rawat bolsun. Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen kärdeşim Muhammed Tahir söhbetdeş boldy. Parahat 7 Aşgabatyň Gurila atly täze mikroraýonlarynyň biri. Ema bu ýerde ýaşaýyş saýlaryň girelgelerinde hapaçylyk, binalaryň daşky görküniň kämilsizligi, köçeleriň jaýrylmagy gözeýilýär. Şol bıraktyň özünde de ulanylşa berilip, ýaşaýjylaryň bu ýere göçürilmegine diňe sanyjy ýyl geçdi. Biz Aşgabatyň bu etrapçysynyň ýagdaýy barada habarçymyz Sultan Açylowadan gurrun bermegi soradyk. Sultan daýda, Parahat 7 etrapçysyna ýaşaýjylaryň göçüp baranyna sanyjy ýyl bolup bu Aşgabatyň täze mikroraýonlarynyň biri bolup durýar. Emma bu ýerdäki köçeler we jaýlar täze meňdemeýär. Näme sebäpden olar şeýle ýagdaýda şu barada gurrun beräýsiňiz? Kölen bellemeli zat, Parahat 7 kiçi etrapçysy 3 ýyldan bäri hakurlyp ýaşaýjylara berilip otyr. Ýaşaýjylar ýykylýan ýaşaýjylar şol ýere göçürilýär Aşgabat şäher boýunça. Şu kuruluşlaryň hili kesdirilip tasarlanýar. Şunu spesialistler hem söýleýärler, hem söýle baha berýärler. Ýaşaýjylaryň özlerine baha berýärler. Şu ýaşaýjylaryň kuruluşy şu da kesýärde hili kes. Ondan soň şunyň opşup ýatan ýerleri, saýlaryň özünde de bir näçe ýerlerde jaýryk atan ýerleri ýa bolmasa şu saýlaryň içine gireninde tuwaglaryň opyp duran ýerleri, şular ýaly kemçilikler köp. Ýöne şunyň esasan saýlaryň baş töreklerinde oýulyp ýatan asfaltlar, oturulyp ýatan trotuarlar, şular ýaly wagtlar
Daylaryň başygynda näçe diýsen, tälisinde göze gelip dur. Sultan Dayda şol ýaşaýyş jaýlary dolandyrýan hojalyk edaralary jaýlaryň arasaçylygyna, awadançylygyna, daş töwerekdäki ýol ýodalaryň kämilligine nähili de bolsa gözegçilik edýärlermi? Gözegçilik ýok. Şoňa problem tarapyndan ýa bolmasa, böyle ki gözegçilik etmeli edarlar tarapyndan hiç gözegçilik ýok. Ýaşaýjylar tarapyndan näme ýok, şoňa bir kemelesme. Sultan Dayda parahat 7 etrapçasında ýaşaýjylaryň özleri, öz jaýlarynyň girelgelerini, töwerek daşyny, ýollaryny awatlamak üçin nähili alada edýärler. Gözegçilik tarapyndan hiç alada ýok, şoňa hiç korkowluk tarapdan kemelesme ýok. Aýtap şol maskeni ýalar, şol maskeni ulan hatda suwlarym atlarda üýşüp durýar. Onu da şol bir sahanrak asfaltın ýa bolmasa ýanky betonlaryň, ýodalaryň bir aýrykdan ýerleri bolsa, naşy ýaşaýjylar maskeni ýa şoňa suw bitip şotaýryklar hasam ulanýar. Sultan Dayda, indi ýaşaýjylar, meselem siziň özüňiz şol ýagdaý bilen baglylykda häkimetlere yüz tutýaňyzmy? Şolary herekete çäre görmäge ündeýäňizmi, talap edýäňizmi? Känerleri yüz tut. Ben özümün öňe parlamentyna ýaşaýjy presine, onun häkimligi, onun prokuraturasy yüz tutdum şu ýaşaýjylar tarapyndan goýulmasy ýerlerde nakazan ozu goýulýar. Ondan soň şu ýanky daştörekde ekilen arçalar bar, ýaşaýjy arçalar. Şular baskylap koparyp şonuň ýerinde basor masin goýmak üçin yer etdiler. Şular ýalyklary şakatlar bilen turata düşürip arzystyna arzaýaryp men özüm yüz tutdum şu daştörekden bir awadan olmak üçin tertipli bolmak üçin wele şoňa hiç çäre görünmedi. Habarçymyz Sultan Atçylowa bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Türkmenistanyň garaşsyzlyk senesi golaýlýar. Bu sene ýurtda resmi taýdan uly taýýarlyklar görülýär. Bayramçylyk çäreleri üçin şuňlar izli maşklar geçirilýär. Garaşsyzlyk bayramçylygyna adaty raýatlar nähili taýýarlyk görýärler. Bu seneni nädip bellemekçi bolýarlar. Hormatly radio dinleýijiler, öz pikirleriňizi ma'lum etmek isleseňiz, Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna, Facebookda Azatlyk radiosy hem Kontakty sosial ulamynda Azat Habar atly sahypalarymyzda tesvir ýazyň. Azathabar.com web saýtymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosy bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň ediň. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz, hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.